Levap vilayetinin çerzi vitravında təzil bayramçılığında öyde yatılan pitardırların partlamasında ülünlerin tanı ağzından 4 adama yetti. Seyli de yaralananların tanı 30'dan açtı. Azatlığın levavın kanun qorici darlarında akı çeşmelerden beren maqlumutuna ura 31. dekabr gecesi bolun güçlü partlama bilen ilteşikli hazırlıkçı 4 adam taqlandi. Öý şertlerinde öndürülen partlayıcı enjam 120 mm'lik turbanyň içinde azotda eýlenen kağız bilen doldurylan awtoulog amortizatorlaryň porsunyň dön ýatylypdyr. Bellesek Türkmenistanda zavodda öndürilen pitardyrlaryň partlayıcı enjamlaryň suwdaty gadagyn bolan soň çağlar we ýetkinjekler täzil baýramçylygynda partlatjak partlayjylaryny öýde ýatayarlar. Täze ýyly geçilýän giýje çarjywyň guççylar obasynyň halk içinde bu ýer pitisi sawkhoz diýilip bilinýär. 10-njy orta mekdebiniň gol oýunda, ýagny täzil arçatynyň bedelen täwitinde partlama ýan saldy. Adatlyň çeşmeleri sul purtut öýde partlamasinda, 14 ýaşly 2 ýetginçiň we 40 ýaşly bir adamyň hilak bolandygyny aýtdylar. 3-nji ýanwarda bu paçygaly hadisede ýene bir ýetginçiň we pat bolandygy Mundan başgıdı partlamada ağzından bir çağanın qulğu pörüldi. Partlayıcı paketin qaptalında durun ul yaşlı adamın bolsa ayağı qopurıldı. Azatlığın yağdayları övrünün havarçısı vaqadı durul derecede ağırlıkta şikayet alanların sanının 36'a yetindigini aytdı. Ol bulurun ağlavısının 25 quloyunun çağıdığını hem sağal kresmilerine tasdiklatmağı başardı. Mundan birin öň 20-den gowrak adamyň synnaqy ýa-ky çakarlar diýip weple Lewa welaýatky telhanasyny ýerlästirlendigi meälim boldy. Waqaňyň bolan ýerinde görnüşinden täze ýürite atlanan partlejerler bilen bellime üçin ýygnanan 10-arça adam bardy. Üýde atlanan partleje inzamyň partlamasynyň beýlik güýçli bolup biljekdigini hiç kim garaşmandyr. Partladıcı 120 mm diametrli turvanın içini azotda eğlenen kağıt ile doldurulan aftolol amortizatorının porşununla yasalıp dara. Turvanın aşağıkı böyle yakalandı, ol ağramı götürüp bilmen durun yerinde toğlanıp başladı ve partladı. Turva ve onun içindeki demir bölücükleri çar tarafa şolsandı, yığınanın onlarca adamın üstüne sepildi. Deyip, bu vakaları sayat bulanların biri, hopsuzluk aladylar sebäpli atandyrmasyzlyk şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň habarçylarynyň söhbetdeşleriniň biri wakanyň bolan ýerine çağırylan ýangyň söndürüji awtoularyň purkun suwlarynyň galan ýerleriniň ählisini süpürip ýok edendigini hem gurrun berdi. Üren gan mardy dip ol sözüniň üstüne Havarçiimiz bolun va qabilin bağlansıqlı cenayet isinin qozgolondogunu seyle de dörda adamın. Yağını partlayıcı enzami yasam guman edilip yerli kefsirleyicinin. Onu yatamağa kuma etmekta guman edilen yeni iki adamın ve yatama partladıcayını getirmeye kemaat berendigü üydülyan yeni bir sahtın tutu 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 Galiberte de bu bolun pacgaly wakadyn soň, 7 çerji tüwreginiň interneti üçrülide we webteki internetiň tiyrligi gowy haýallady. Bu maglumatlary tapyp çykmagynyň öňüne almak üçin edilen is woldy dip bizin çysmamyza aýtdy. Türkmen häkimetleri we habarçylyklar adam adan khadyt warda ýurduň çağında ýüze çykgan hiläkçilikli beýlik hadiselerinde kimbolsi alle ýlak köpçülüne häzirlik üçin hiç hili maglumat bermeýärler. Azatlyň 3-nji yerli ýerli wagt bilen öýlänip çylyny lewawyň degişli häkimliklerinden we kanun goýrujy edarlarynyndan maglumat almak tinsikleri hem netije bermedi. Türkmenistanda zawodda öndürilen partlaýyjy enjamlary we feýwerkler tatyn almak gadagyn edildi. Türkmen çağlary we ýetkinçilikleri her ýyl täzil bayramçylygyndan öň täzil bayramçylygynda partlatma üçin öý şertlerinde öndürilen partlaýyjy teristeleri ýatayarlar. Türkmenistandaki mektepler heril yıl tazil bayramçılığından bir ay ön çağlar bilen töhpetdeşlik geçirip, olara öýde ýatalan partlayjylaryň hupludygyny düşündirýärler we bu ýyşy başgaçmagyň olara ýatamagyň jogapkärçiligini duýdurýarlar. Geçen ýyl Aşgabat şäheriniň Hitrovka owatynyň ýasajylary tazil bayramçylygyny partlayjy enjamlary partlatmak bilen bellediler. Seylede 2021-nji ýylyň iýulunda Türkmen hawa çäkrindäki ýaşy saýynda gatyz bolan partlamada bir çağı öldi we 11 ýaşyjy Kitelhana ýerleşdirildi.